Bolat, işdüren Älem Sowgat Tewda dükanyna ýollanýarsyň. Aşgabat Tewda merkeziň ikinji gatyna ýerleşýär. Ýöne sere tap bolgun, almaly zadyň diýsen terur hem wajyp zatdyr. Sırlı Sowgat diňesine garaşýar. Al. Men siz dinleyen müşterim. Sowgat bolgoý. Hiç kim ellemedi. Hiç kim ellemez. Biperwalygy bitirämedim. Hut başlygyň öz eline gowşurmaly. Egerde buýrulan ýumuşa talagalar ýerine ýetirip bilmeseňem, men bilerim. Soňlary Gabalça Sowgat'ın matçalap gitdi. Elimde bayramağa gowşurjak ädir. Egerde buýrulan ýumuşa talagalar ýerine ýetirip bilmeseňem, men bilerim. Bu ýeri Älem Sowgat Tewda dükanyny, Nur ýepek matalar dükany. Beýdi oturşyna bolanok. Şoň üçin gassary Sowgat tapmak gerek. Tur Polat. Tap. Men bilerim. Men bilerim. Gayrat edin yeteğinin gaýdydan. Şolada men Sowgaty balyp giderler şolor. Hello, we're glad to visit ours across Hall building. Men Sowgatym Otur aýerim. Bolsaňa dogry ol. Ýokam düşül oglar. Bäri girmek bolanok. Dur ýa. Dur. haly men Sowgatym nirde diýäçdi. Telewizorda görkezýärdi. O telewizorda görkezýär. Dinleyen Başla. Siziň tapşyryňyzy ýerine ýetirilmedim.